Şeýlede paýtatymyzda Türkmeniň döwlet konserniň ýolbaşçylary bilen Hyundai Engineering Co. Ltd kompaniýasynyň vitse-prezidenti Sun Kyung-junyň ýolbaşçylygyndaky wekiletiň arasynda duşuk geçirildi. Duşuň dowamyna Galkynç gaz keniniň 4-nji tapgyryny öýleşdirmek boýunça mümkinçilikler aralyp maslahatlaşyldy. Koreýaly hyzmatdaşlaryň Galkynç gaz keniniň öýleşdirilmegine gatnaşmagy bilen baglanşykly Hyundai Engineering Co. Ltd kompaniýasy üçin açylýan mümkinçilikler bir tarapdan kompaniýanyň energiýa taslamalaryny durmuşa geçirmekde bar bolan giň mümkinçiliklerini ulanmagy mümkinçilik berse, beýleki tarapdan gaz pudugynyňky odol toplanan halkara tejribesini baýlaşdyrar. Şerde 2023-2024 ýyllarda özara bekbitli döwlet derejesindäki saparlarda gazanyň lalaşyklar durmuşa geçirmeň werurlugyny utaldy. Taraplar odol lalaşylan meýilnamalara laýyklykda izgiderli duşuklary dowam etmegi şertleşdiler. Bellenşýaly Türkmenistan energetika howpsuzlygynyň şertlerine we talaplaryna laýyk gelýän täze düzümini döretmek meselelerini aýratyn ünseriýär. Şunyň bilen maglykda ýurdumyzda energetikanyň netijeli peýdalanmagyna, energiýa taşyýtleýäji tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna, gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriniň ulanmagyna we ösdürilmegine, şeýle bu maksatlary ýetmek üçin gyzyklanma bildirýän taraplar bilen hyzmatdaşlygyň giňeldirilmegine ähmiýetli orun degişidir. Duşuň dowamyna ýurdumynyň gaz pudugyny täze ýataklar ýüze çykarmak, barla geçirmek we ulanmagy bermek, uglevodorod feriştelerini iýermekden we saklamakdan başlap, taýýar önümi sarpejlere ýetirmäge çeli önümçilik işiniň ähli tapgyrlar ornaşdyrylan öňdewarjy tehnologiýalaryň kömegi bilen amala aşyrylýanlygy bellenli. Şeýle-de duşuň marşyny 2023-2024 ýyllarda ýokary derejede amala aşyrylan özara saparlaryň dowamyna gazanyň lalaşyklaryň möhüm ähmiýeti bellenli. Ýurdumynyň gaz gaýtadan işleýän pudugy täze zawodlaryň işe girdilmegi esasynda ýetgiderli ösdürilýär. Şunu gaz çyýmalyny şun gaýtadan işleýän ýokary tehnologiýaly önümçilikleriň dördülmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Uglevodorod feriştelerini gaýtadan işlemek boýunça innowasion önümçiligini kemale getirmek, ýanyçy energetik toplamynyň eksport kuwwatyny diversifikasiýa ýoly bilen artdyrmak, täze ýataklar synaga taýdan öýleşdirmek möhüm wezipeleriň biridir. Ýanyç energetik toplamyny ýokary ötüşleriň gazarylmagy ýurdumyzyň ykdysadytynyň senat innowasion ötüşini çaltdyrmaga ýardam berýär. Türkmenistan halkara energetika birleşiginiň öňdewarjylarynyň bir hökümini ornuny potulanyrýar. Netijelik häzirde bolan duşuk daşary ýurt kompaniýalarynyň Türkmenistanyň energetika pudugyny işlemäge ýokary derejede gyzyklanma bildirýänligini ýene bir gerek ma'lum etdi. Men Hyundai Engineering Co. kompaniýasynyň vice-prezidenti Sun Kyung-jung. Biziň Türkmen gaz döwlet konserniň wekilleri bilen duşugymyz geçirildi. Biz duşugymyzda Galkynç gaz keniniň 4-nji tapgyrynyň gurulşyny taslamasyny ýerine ýetirmek bilen bagly meseleleri aralyp maslahatlaşdyk. Bu taslamany ýerine ýetirmek üçin biz ähli mümkinçiliklerimizi ulanyrdy. Çünki bu taslama Türkmen gaz bilen biziň kompaniýamyz üçin ähmiýetli bolman, eýsem Türkmenistan bilen Koreýa üçin hem ören wajyp. Bu taslama Türkmenistanyň hormatly prezidenti hem de Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagam uly üns berýär. Türkmenistan bilen ýalňyş energetika pudugyna gatnaşyklarymyzyň geljegi uly. Häzirki döwürde bütün dünýäde ýalňyş energetika pudugyna isleg has artýar. Bu taslamanyň üstünlikli amala aşyrylmagy Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň hem has ösmegine getirer.